Salam mehribany ýerleşler, tagaman oturanmysyňyz? Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň taýatyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtyarlyk, bereketli taçaklaryňyň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljegimizde tarap bede wagtynyňa alyp barýan, gahrman arka dagmyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlarynyň rawaşlary betlenmegini tüýsüregimizden ardulap, aýlasynyň owadatly gepleşmede başlaýar. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilişimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gahrman arka dagmyzyň tagallasy bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, desturlarymyzy, edim kılımlarymyzy, sungatymyzyň inçe sırlaryny geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin ýurdumyzda halipa şartky ýoluny açyp berdi. Ine siz bilen gepleşmede ýetigider tomuş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Bilen gepleşmede de ustad halipalarymyzyň, aýdymçylarymyzyň gatnaşmagyna, bilen kompozitorlarymyzyň, hat bagşylarymyzyň eterne dören aýdymlaryny, bilen ýaşlarymyzyň, halipalarymyzyň ýerine ýetirmegine ýetigiderli tideşdirýär. Edýde onlar şuň kun bilen gepleşmede ýurdumyzyň dürli pudaklaryna zähmet çekýän bir näçe median ustadlarymyzy gepleşmede çağırdyk. Gelin äder olar bilen hemme birlikde tanışyp olalım. Şuň kun bilen gepleşmede Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Taparow öz aýdymlaryny bize sowgat edip getirdi. Şuň kun bilen gepleşmede Ak Muhammed Taparow irki öz döreden aýdymlaryny aýdyp bilen gepleşiklerimiziň şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Onu näme mehran watandaşlar, edip mehmanlar biräder sahnamyzda Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Taparow garşylaýar. Aşık men bir kerige, edim bilen girip men bir derige. Atlarım aşık men bir kerige, edim bilen girip men bir derige. Rahmet gelsin men gariban, günem köp sogawıma kaçma gardy. Rahmet gelsin men gariban, günem köp sogawıma kaçma gardy. Çağımda döýgü gözledim, geceler ağlar, ağlı sözledim. Yigitlik çağımda döýgü gözledim, geceler ağlar, ağlı sözledim. Batlarım nirde diýýladım, günem köp sogawıma saçma gardy. Batlarım nirde diýýladım, günem köp sogawıma saçma gardy. Mehran watandaşlar, ine şeýlede şuň kun bilen gepleşmede Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew ustad halipalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp, hasan bilen gepleşiklerimiziň şowluk etmegine öz goşandyny goşar. Onu näme sahnamyzda Türkmenistanyň halk artisti Suhan Orazberdiýew garşylaýar. Amaratlan şehir aşkavat, saylanyan hemme yerden. Ak şehrim aşkavat. Aşkavat, Aşkavat, ak şekerim Aşkavat. Aşkavat, Aşkavat, güzel şeker Aşkavat. Mehran watandaşlar, ine şuň kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen ustad halipalarymyz bilen tanışyp bolduk.
Şun kun biziň halipalarymyza sadanlarlyk edýän Türkmen Wadi teleýaýlymynyň orkestrlaram sadanlarlyk ederler. Şeýerde biziň gepleşiklerimizin şowluk etmegine öz goşantyklaryny goşarlar. Bir de şeýle ajaýyplyklary döredip beren ustad halipalarymyzyň haqqy owannary gahrman arka dagmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagmyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl yurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň rawaçlary betlenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Edi watandaşlar, edi mehmanlar şun kun biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen ustad halipalarymyzyň ýerine ýetirjek aýdymnyň, taýdanyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz 0580 SMS uradyp bilersiňiz. Kimdekin biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbul Tututu kärhanasynyň taýarlan sowgadam size garaşýar. Onuň mehman watandaşlar, edip mehmanlar biziň geçmişimizi tarpalayan, biziň ustad halipalarymyzyň haqqy owannary gahrman arka dagmyda sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagmydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El yurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşlaryň elmeden rawaçlary betlenmegini tüýsüremizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her ýerine arzuwlap, aýlaşymyň owadatly gepleşmede başlaýar. Onuň mehman watandaşlar, edip mehmanlar bizden daşlaşmak, biziň bilen galyň. Medeniýet sanat ustadlary halipalarymyzy ýerine oturmagy sizden haýyş edýär. Mehran watandaşlar, ine hemmemiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagmyz 2020-nji ýyly Türkmenistan bitaraplyň mekanip atlandyrly. Elbetde bu at bolsa bugun kun biziň ýurdumyza yrgal döwlet bagtyarlygy bilen biziň mukamçy aýdymçylarymyzyň ustad halipalarymyzyň bolsa bu watanymyzy arka dagmyzy ýurdumyzy wasp edýän aýdymlary bilen ýaňsalar. Ine şun kun bizi gepleşigimizde de gahrman arka dagmyzyň tagallasy bilen irki ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmek üçin halipa şähertlik ýolunu açyp berdi. Siz biziň gepleşigimizde ýygyder tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanada ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet ustadlarymyz, şeýle ustad halipalarymyz bize mehmançylykda bolup, özleriniň döreden aýdymlaryny, ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdyp halk köpçüne ýetirýärler. Edi daganlar şun kun biziň gepleşigimizde ene ustad halipalarymyzy gepleşigimizde çağırdyk. Biz bolsa gepleşigimizden başyny uly başlar, kiçik işler, mehman atdandan uly diýişleri ýaly şun kun bizde mehmançylykda Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparow bilen dowam edýär. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagmyzyň tagallasy bilen biziň ýurdumyzda halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, ene siziň öz döreden aýdymlaryňyzy biziň ýaşlarymyz bir ýoýman halk köpçüne ýetirmek üçin gahrman arka dagmyz halipa şähertlik ýolunu açyp berdi. Ine büýülem adyny belli bolşy ýaly Türkmenistan bitaraplygyň mekanip atlandyrly büýülle bolsa näme biziň medeniýet ustadlarymyz täze eserleri, täze aýdymlary döredip halk köpçüne ýetirer dip umyt edýär. Telmeden başyny gahrman arka dagmyzyň ýurdumyzda medeniýet ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna başlasak sizde. Köp sag bolun. Menim gepleşigimizde köp halkymyza belli ýyz goýukdan, at goýukdan bagşylaryň aýdymlaryny şolaryň ýatlap, şolaryň şägirtlerini çağırıp, barlaryny halipalar bilen çağırıp, uly işler edýäňiz. Köp ýyl günümiz dinleýijilerimiz dinläp begenýärler. Siziň edýän işiňizde. Ilki bilen siziň işiňizde üstünlük bolsun. Sag bolun. Şu zatlar açyp beren arka dagmy ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Gahrman arka dagmyzyň halipalyk şähertlik ýoluny açyp berenden bäri biziň halkymyz, biziň Türkmen ilimiz bagşy, sadanyny, halipalary, şahyrlary gatyp baý millet. Şolar gözläp tapmak, getirip halka görkezmek, şähertleri bilen duşurmak, bu zatlaryň hemmesi siziň uly iş edýäňiz. Olam biziň gahrman arka dagmyzyň bize şol ýollary açyp bermegi. Ana biz täze ýylyň öň ýany gahrman arka dagmyz döredüjilik agşamyny geçirdi. Ol ýerde biz gahrman arka dagmyzyň 10 ýylyň içinde döreden aýdymlaryny şuňky biziň halk bagşylarymyz, halk artistler, atlanan artistler ýerine ýetirdiler. Uly gyzykly bir, şowhunly bir gepleşik boldy, duş boldy. Gahrman arka dagmyz şonu bize geljek ýyl 2020-nji ýyl Türkmenistan bitaraplygyň mekany diýip aglan etdi. Ine näzip boldy bizem näme aýdymçylar, sadanlar, bagşylar täze ýyla
köp täze aýdymlar taýarlamaly, täze saatlar işlemeli. Bayramçylyklara aýdymlar bilen, saatlar bilen gelersiýär, umyt edýär. Arkadamyzda da hem halipalara hem şagirtlere ululy mümkinçilikler döredip halka ýetirmekde öz bize hakykatdan halipa bolup aýdymlary öwredip saat çalyp Gahrman arkadam jan sag ömrü uzak bolsun ýurt üçin, watan üçin, il gün üçin alyp barýan işlerine ulu üstünlikler tüsürü bilen arzu edýän. Sağ olun halipa. Ine şu ýerde billek geçdiňizde şu Gahrman arkadamyň tagallatyny biziň ýurdumyzda halipa şart ýol açylyp berildi. Ine tidem ýaşlyk ýyllaryňyzdan bäri bir näçe täze aýdymlary halk köpçüne ýetirdiňiz, tidem döredön aýdymlaňydan bugun her bir insanyň kalbyna ýaşa diýek elbetde ýalňyşmasak gerek. Näme şägirt halipadan oturmasa kär ýeter diýe. Ine tidem tüweleme öz çağalaňyz, tidem bir aýdym satyny otuňyzda dowam etdirip, öz maşgalaňyzda da halipa şähertlik ýoluny dowam etdirýärler. Ine siz şu aýdym satyny otuňa başlaňyzda şu aýdym sunugyna gelmegen näme tergi berdi? Arzu, niyet, isleg. Men çağalygym, o mektep ýyllarym owa ýerine geçdi. Owa saat gurallar ýene bir zat, hiç zat ýok, bir tapsak dutar tapýardyk. Şoň bilen şu dutar bilen şo döwrüň kompozitorlarynyň aýdymlaryny, şahyrlaryň aýdymlaryny, sözüne düzülen aýdymlary şolar aýdyp bir maksat aýdym öwrenmekdi, aýdym aýtmakdy. Hedil edip aýdym aýtmakdy. Akıl keter, köngül garkar her babda. Durgu heri bendeyledim maktabda. Bedevi partada teli yarabda. Bağış kıllan başı türkün yağızıdına. Bedevi partada teli yarabda. Bağış kıllan başı türkün yağızıdına. Aýdym adama jan berýär. Şonuň üçin men hem çağalykdan aýdym sada bolan söýgüm gitdigiçe artdy. Ina 40 ýyl sahnada 40 ýyl duranmy näl geçenini özüme bilemok. Ona tidem aýdym sunugyna girişip şu aýdym sunugyna başlap bir halk köpçüligine bir täze aýdymlary ýitirenigde alaý 40 ýyl bolup durdyna büýül. Gutlaýat 40 ýylyň içinde de bir näçe aýdymlar döredön soňra täze eterleri şol döredön aýdymlaňydan bugun her bir insanyň kalbyna ýaşaýar. Ine halipa ona näme biräder gepleşiň bilen şu ýerine bilen öldürjük toparlarymyň adyndan siziň şu aýdym sunugyna başlaňyda 40 ýyl boldy. Şu 40 ýyla bagşadan täze aýdymlar, täze eterler döredörsiňiz. Şoň üçin näme bilen gepleşiklerimizi ýadmaga ýardam berýän Akbul Tutudy kärhanasynyň taýýarlan sowadynyň size gowşurýar. İşiňizde üstüne kimraňyz bolsun, goý elimi dagymynyň beýlägen siziň alyp barýan dörejilik işleňizde täze aýdymlary, täze eterleri ýene de döredip näme 50 ýyl bolla, 60 ýyl bolla diýen bir arzuwlaryňyzy şol döwürleriň içinde de täze eterler döretmekde de alyp barýan işleňizde üstüne kimraňyz bolsun. Köp sag bolun. Halipa
Ine gepleşiklerimizi yazmaga yardım berýän Akburt Hususi Kärhanatynyň taýýarlaryny togady. Goýtydyň öýüňizde tämirlik nuruny çaýtyn. Şu sahna çykyp Aýdym Safonowatyny döredönüňizde 40 ýyl boldy diýdiňiz. Şoň bilen tüýsürden gutlaýat goý mundan beýlägem hoşa wadlaňyz belende ýaňlansyn. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Halipa Aýdym Safonowaty diýilende her bir insanyň kalbyna bir ýaşaýşa bolan, watany söýmekde bir maşgalaňa bolan duýgu söýgü döreýär. Sebäbi şol atlardan hemden ilhamyň joşup biziň şahyrlarymyz şygyr ýazýan bolsa elbetde biziň sadanalarymyz täze eterler döredýärler. Biziň aýdymçylarymyz bolsa şolar ýaly ugudan sadlara, şygyrlara bolsa täze aýdymlary, täze bir ugudan süýjü aýdymlary halk üçin ýetirýärler. Indi sedem näme şu ýerine ýetýän aýdymlaňyzda bir aňyrsyna özenini bir millilik bar. Bir ýaşlar bir edep terbiýe çagyrýan bir aýdymlar döreýärde. Indi şu bir karar döwrüň bagtýarlyk döwrüne nähil aýdymlar döretdiňiz? Şolar barada bir aýdyp beräýsiňiz. Şu soňky 5-6 ýylyň içinde bir 6-7 sany aýdym döredi. Olardan näň bir Gahrman arkadagymda arkadagym diýen aýdym. Odan aýdym boldy sözleri sady ýerine düşdi. Sadanylar bilen kän wagt işledik. Ondan biziň halkyň bir gowurýan şahyrlarynyň biri Atamurat Atabaýew şahyrymyzyň sözlerini çyn söýgü diýen aýdym döredi. Olam dinleýijilerimiziň arasynda köp dinleýijilerimiziň göwnünden turdy ýarady. Bugün ot başında oturun ağlar, kaşasının bakışını gözlerin yatlar. Yaşlık yıllarımda uğrumda algar, söymesen de söydim aygır yüreğim dağlar. Hat beripdim hatım alıpdın aynap, söymesen de söyyen deyip gezipsin oynap. Kışta yağın kar olmasa yazda gül bitmez. Kimse dilini garip gönlüm hiç karar tapmaz. Özüge bakıp kaş kakışım huşumdan gitmez. Derdi sene derdim oğlum yarası bitmez. Yananın derdine yanmadık düşmez. Söyyen deyip söymeyişime hiç aklım yetmez. Ondan başka da bu söýgüň soňu diýenem bir aýdym döredi. Olam odan aýdym bolup çykdy. Ýanky aýdyşyňy diýelim. Yaş halipalyň, şahyrlaryň ýaşy gitdigiçe olaryň goşgularym edil öz durmuşlaryna görä birazajyk agyrrak, manilyrak, ýa dogry aýtdyňyz. Ýaşlar birazajyk bir edep alsyn, görelli alsyn. Söz ol aýdymda bolsun, kinoda bolsun. Ya ýene bir başga sahnalarda bolsun, söz bir söz şol bütünlüğüne başka hile edip görkezip bilýär. Şoň üçin aýdymyň sözlerine üns vermek ol men ýaşlygymdan galan bir bilmedim şeýlem kadiýa köp beýlede başga da bagçylar bardyr, aýdymçylar gözleýändirler. Söz tapmak aňda adam däl, kitaplar dörmeli, şahyrlaryň goşgularyna seretmeli. Koýanarak sözler tapyp aýsan hasam gowy bolýar, ýene bir söz baýlygy emele gelýär. Şoň üçin işliyat Türkmenistan'ın atgadan artistini verdiler. Şöhret Saparov arkadağımızın ömrü uzak bolsun. Ona da aydımları işlep, repertuarlarını täzelep durýar. Bayramkan Saparov'un onun aydımlarının repertuarlarını öz yüzüne, keşbine gelişer ýaly. Olara da berýän maslahatym, oğullarıma da berýän maslahatym, şolar ýaly maslahatlar. Başka da şagirtlerimiz
Gelte maslahat sorasalar ya bir toyda bayramçılığı duştuk näme sora berseler sorasalar haşt etseler yüreğimizden tüys yüreğimizden hiç daha çekinmeyen aydıp berýär kömek edýär. Sağ olun Halipa. Indi men şu ýerde size berjek soragym şu aýdymçy hökmany ýagdaýda Halipa bolsaňyzam ýa bolmasa başga aýdymçylar bolsa-da hökmany ýagdaýda her bir aýdymçyň öz ýüreginden dören bir goşuk teterleri bolýar. Olam bir aýdym heňine geçip bir halkyň bir söýýän aýdymlar bolup çykýar-da. Indi sizem şu 40 ýylyň içinde işleýän aýdymlaryňyzdan bir özüňiz döreden aýdymlaryňyzdan haýsy aýdymlar? Yartından gowragy diýeneli öz döreden aýdymlarymyň entek olaryň köpüsi ýazga da geçirilmedikler bar da hali. Bir 5-10 tane aýdymlar ýazga geçirilmedik. Ýöne toýlarda da hatda ýerine ýetirdik. Onuň ýazga geçirilmän galy bolyn. Indem aýkyffanamagym töreme şagirtler ýetişip gelýär. Ondan olara ýowaş-ýowaşdan bir-birden iki-ikiden ýazyşdyryp täze aýdym edip çykarar. Bunyň atlaryny ben sanap geçdim. Ýol bir şahirlerimizin hem sözlerine döreden aýdymlarym bar. Ene Ağa Tekaýevden kän aýdymlar aýtdyk biz. Gözel Şagulyban goşgularyna bar aýdymlarymyz. Ondan Atamurat Atabaýewiň sözlerine ýa aýdyşym ýaly Ata Atajanymyň sözlerine Kemineden, Magtymboldan, Molla Nepesen sebebi aýdymçylarym özüne bolar ýaljak aýdymy sözlerini tapyp alyp onuň sadanlar bilen işläp özüne täze aýdym edip berdi. Onuň sözü käwagt özüni bolmagy mümkin, aýdymçyň ýa-da bir şahiriň sözleri bolmagy mümkin. Onuň şoňa aýdymlary sanadak bar kän aýdymlar. Awa razy men bu dünýäde aglama sen balam, bu dünýäde bolmasa ýetenne. Awa gaty gidibertip aňarky görogullan ýanky mätäjiden aýdymlarymyzdan bar. Olar esasan toýda ýerine ýetirýär biz o aýdymlary. Biziň ýurdumyz görýäňiz näýil bir şatlykly, parahat, agdy bir töreme täze ýyl bayramçylygymy, garaşsyzlyk bayramçylygymy, bitaraplyk bayramçylygymy şu bayramçylyklarda näçe şadyan aýdymlar aýdylsa gowy. Ana bizim halkymyz ýankyýaly dogrudan hem agyrrak aýdymlary Magtymboldan, Kemineden, Molla Nepesen dinlemeýän gowy bar. Bu toýda dinlenýär. Toýda haşt etseler ýerine ýetirip berýär. Şoň üçin mundan aňyrym nesip bolsa entek ýene aýdymlar dörediýip ýaxşy niýetimiz bar, arzumyz bar inşallah. Sağ olun Halipa beren gurulmagyň üçin köp sağ bolsun aýdýas. Onu näme berde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan siziň bir aýdym aýtmagyňyza garaşýar. Belki gepleşip budyň şu ýerine iň bir ogadan aýdymlaryňyzdan aýdyp berseň tatam gepleşip budyň şowuny artardy. Başy sene. Aşık men bir kerige, edin bilen girip men bir derige. Atlarım aşık men bir kerige, edin bilen girip men bir derige. Rahmet gelsin men gariban, günem köp soğavyma taçma gardy. Rahmet gelsin men gariban, günem köp soğavyma taçma gardy. Çağımda döýgü gözledim, geceler ağlar, amly sözledim. Ýigitlik çağımda döýgü gözledim, geceler ağlar, amly sözledim. Batlarym nirde diýýladım, günem köp soğawyma saçyma gyrdy. Batlarym nirde diýýladım, günem köp soğawyma saçyma gyrdy. Yanmaklar, köle dönmektir. Mertligidin borcu ondan dönmektir. Cennetin bağlarından, cemşit suwundan, günem köp soğawyma saçyma
saçına qara. Ya da men kimildenem yandım oğlum. Allah'ıma hiç kim yetişmez dağda. Günen köp fogavıma saçına qırdı. Allah'ıma hiç kim yetişmez dağda. Günen köp fogavıma saçına qırdı. Aşıklık yanmaktır, küle dönmektir. Mert yiğidin borcu ondan dönmektir. Cennetin bağlarından, cemşit suğundan, günem köp fogavıma saçıma qırdı. Cennetin bağlarından, cemşit suğundan, günem köp fogavıma saçıma qırdı. Dostlarım nerede deyip yıkladım. Günem köp fogavıma saçıma qırdı. Günem köp fogavıma saçıma qırdı. O wadyňa ençe ýürek maýyllar. Senimi dam dinlemäne kaýyllar. Sen uğrunda müňläp teşne saýyllar. Sayra ajap aýdym ýanglany wadym. Ebi watanaşlar ine görüşimi diýeli şuň kun bilen gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Ahmuhammed Saparowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinledik. Elbetde bu aýdymy dinläňinde özüňe hüýleneniňi duýman galýan. Sebäbi bu aýdymlar her bir insanyň gursagyna ýaşaýar diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Ine halipa şeýerde şeýle bir ajaýyp bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde. Ine bärde watanaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan men de siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşimiziň şu ýerine ýene bir kıtan aýdymlaryňyzdan birini aýdyp berseňiz, hatda gepleşimiziň şowkuny artyrdy. Baş etsene. Arazi men bu dünyada diýen aýdym aýdyp bereýin. Odan aýdymy siziň üçin ýerine ýetirip berýär. Başdyna. Ýöne halipa siz şu aýdymy ýerine ýetirmeden öňürtü şuň konuda biziň gepleşigimizde bir näçe ýaşlamy mehmançylykda belki bulan size berjek soralar bardyr. Şonu dinläýän soň gepleşigimiz dowam eder. Mehriban mehmanlar edidi ýaşlar şuň kun biziň gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Ahmuhammed Saparow bize mehmançylykda. Ine Ahmuhammed Saparow halipamda berjek soralaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. Men Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Baba Fiýad geldi. Halipa, siz ilkinji ýerine ýetiren aýdymyz, ýagny näçinji ýylda siz aýdym sunuwatyna başladyňyz? Ha, gowdary ýadyma düşýär meniň. Men birinji sınıpda mektebe baramda biziň aýdym mollamy derrew aýdymçy çağalaryň içinden haýsy biriniň aýdyma ýa-da höweti bardygyny barlamak üçin dutar çalyp ondan ikinji sınıpda bize ey mektebim janajan men gowy görüp derrew ýa tutup her gün gelip aýtma diýseler hem aýdyp berýärdim ka wagtda. İlkinji aýdym bir aýdyma höwetim başlandy. Ýöne indi meniň sahnada halkyma, watanma, gahrman arkadağımda hyzmat edip ýörenme 40 ýyl boldy şu. 40 ýyl bir sahnada şol 40 ýylyň içinde ýylda bir 5-6 tane aýdym dörendir adyndan. Şolaryň hemmesem tolama bir dinleýijileriň gowundan turýan aýdym boldy. Halipa ine dogry bellediňizden şu ýerde siz birinji sınıfda mektebim janajan ýan aýdymy ýerine ýetiren bolsaňyz, adam kämillik ýaşyna ýetenden soň ilkinji birinji ýerine ýeten aýdym bilen halk içinde meşhur bolýar. Ol aýdym haýsy aýdym? Ol aýdym, ol aýdym 76-njy ýyl, 76-75-nji ýyllarda. Onu biziň ýurdumyzda belli bagşymy, odan bagşymyzy Bal Hacıýew aýdyp ýerine ýetirdi. Atabay Çarıkuliýew ýerine ýetirdi. Amangul öýden çykany yanaram diýen aýdym. Men esasy bir dinleýijilerime özümi tanadan aýdymlaryň biri. Şu birinji ilkinji aýdymlaryň biri. Ona mene görýänsiňiz. Ýaýlanlarda Körpoglum Bayramxan ýerine ýetirýär. Gahrman arkadağımyzyň şu alyp barýan halk bähfitli, il bähfitli, yurt bähfitli alyp barýan işlerinde de uly üstünlük, jan saglyk, uzak ömür tüýsüregimden arzu edýär.
Sağ olun Halipa. Jigimsiň beren soralarına doğru jogap beren bolsa, biz onda Ustad Halipany Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Mehran watandaşlar, edil mehmanlar. Ustad Halipany Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparowyň ýerine ýetirjek aýdymlaň. Sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz, 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap bererdi. Biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbur Tutuzy Kärhanasynyň taýaran sogadam size garaşýar. Onda mehran watandaşlar, edil mehmanlar biz gepleşigimizde Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň dinjalyň edil watandaşlar. Ömür boyu bitiredip diyecek sözüm deyip belirtsem, vatan buğrun dolu hakla birin buğrun iyip belirtsem, razıyım bu dünyadan düşen vakti ocar bolup baktım için koyup belirtsem, nüvederi qovvara var vederi köyüp belirtsem, razıyım bu dünyadan düşen vakti ocar bolup baktım için koyup belirtsem, razıyım bu dünyadan nüvederi qovvara var vederi köyüp belirtsem. Yamanlara diken bolup yüreklerine batıp gitsem, algul bolup yaxşıların koyunların tutup gitsem, razıyım bu dünyadan acal bilen bitleşimden ağlap deli gülüp gitsem, bu dünyada artık olman kim bolduğum bilip gitsem, razıyım bu dünyadan düşen vakti ocar bolup batım için koyup gitsem, razıyım bu dünyadan nüvederi qovvara var vederi köyüp gitsem. Edi vatandaşlar, aýly akşam o wagtda gepleşigimiz dowam etýär. Siz biziň gepleşigimizde ýa-da tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimiziň her sanyna ýurdumyzyň dürlük budaklaryna rahmet çekýän bir näçe ýylyşlarymyzdan biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berýän şeýle doglan günlerini gutlap bir näçe SMS-ler gelýär. Edi vatandaşlar, geliň adar gepleşigimiziň şu ýerine ýylyşlarymyzdan gelen SMS-leri gitgaça tanışdyryp geçmekçi. Siz biziň gepleşigimizde ýa-da tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizin her sanyna Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorjak owasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýylyşlarymyzdan biri. Bir SMS bolsa Daşawud welaýatynyň Godak etrawynyň ýaşaýjysy Meýlis Garrif ýolýar. Meýlis Garrifam biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren ýylyşlarymyzdan biri.
Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Oradgul Ataýewa, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Juma Sultan Akywa, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Göýrogly Rozbaýew, Lewap welaýatynyň Taýat etrawynyň ýaşaýjy Nurjahan Oradbaýewa, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Aýjahan Nurýagdywa, Mar welaýatynyň Tagtabadyr etrawynyň ýaşaýjy Murat Gelli Oradow, Ahal welaýatynyň Gökdep etrawynyň ýaşaýjy Juma Sultan Jumaýewa, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Aýjahan Murat Gelliwa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Murat Xalnadarow, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjy Tawus Mürdäýewa, Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň ýaşaýjy Şirin Jumaýewa, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjy Xanyelli Berdiýew. Mehran watandaşlar şu illeşmeden gelen SMS-ler ýani dogry we dol jogap beren illeşmeden. Mehran watandaşlar şu gün bilen gepleşmede dogry we dol jogap beren illeşmeden gelen SMS-lere jogap edip bilen Miratymyň hadinadan bir aýdym eşdirýär, diňleýän diýen jalan. Idi watandaşlar aýlagşam o wadaty gepleşmedi dowam etýär. Biradar söhbetleşmedi Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oradberdi bilen dowam etýär. Halipa gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gahryman arka damydan tagalla bilen biziň ustad halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň, halk bagçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny bir täze rewişde halk köpçüne ýetirmek üçin gahryman arka damydan halipa şartgörüni açyp berdi. Ine sedem ustad halipamyz Türkmenistanyň atlanan artisti Balla Hajyewň ýerine ýetiren aýdymlaryny täze rewişde bir halk köpçüne ýetirýän şeýde ödürden aýdymlaňyzy halka ýetirýän sebäbi ol aýdymlar bilen halk içinde her bir aýdymçy meşgul bolýar. Indi sözümiziň başyny ýurdumyzda gahryman arka damydyň medeni ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýlede şu aýdymsat sunugatyna geleňize şu haýta aýdymlar tedi ödüre çekdi. Şolar dogrusyna gepleşmemiz bilen dowam etdik sizden. Nartaç ýa-ni halipada şu aýlagşam o wadatly gepleşiň bir salgysyna gowy sözler aýtdy. Benim şol halipamyň aýdan sözlerini goşulýar. Küllen size şu sunuat alemine ýyz goýan halipalary aramyzda ýaşap ýören halipalarymyz şolary bir aýdymly sazyny halka ýetirmekde edýän işleňiz üçin size öz adymdan sag bolsun aýdýan
Ne bizim yurdumuzda Gahrman Mehvan arkadamız şu Aydym sahna şeýle giň ýol açdy. Döwrewap saat urallar, döwrewap sahnalar, döwrewap toýdur dawaralar. Yurdumyzda näçe wagt etseň, wagt ederede şeýle mümkinçilikler bar. Şeýle bir ýüregiň joşmak üçin, şeýle bir ululy ak şertleri, ulu şäherleri, ulu giň köçeleri Gahrman arkadamız bizim bagtyarlyk zamanasyny umman alamda peşkeş berdi bize. Şonuň gadryny bilip, şonu wagt edip ýaşamaklyk, şoň bir hasam bir dawarasyny ýetirmeklik Aydym saat işgärleri, aydymçylaryň, saadynlaryň paýyna düşýär. Ine Gahrman arkadamız 2020-nji ýylda Türkmenistany bir taraplyň mekanyp adyny goýdy. Bizim şu gözümizin görejine deňeýän bir taraplygymyz biz üçin gaty gymmatly zat. Ýurt üçin, Türkmen raýatlary üçin, umman şu ýurdumyzyň içindäki parahatlyk üçin, beýle toýly dawaraly zamana üçin, Aydym saatly günlerimiz üçin şu bir taraplygymyzyň uly ähmiýeti bar. Şoň üçin hem şu ýylymyzy Gahrman Mehwan arkadamyz Türkmenistan bir taraplyk mekanyp atlandyrdy. Şoňa biz şeýle bütün halk bolup, aydymçylar, sadanlar bolup begenýäs. Aydym saada başlaşymyz barada, Aydym saadyň bir özüne çekişi barada aýtsak, bir her bir adam çağalykda haýsy tarapy bir ukybynyň badygy bilir ýa-da. Bir çağa mysal üçin Aydym saadan işi ýokda kitap bilen bolýar. Bir çağa şol bir zatlary sökýär, düzýär, şol ýaly bolup öz çağlamdan mysal alýar. Käbir çağa bolsa, Aydym saat bolsa şo tak topulup barýar-da gulagyny şoňa tutup diňleýär. Bizim şoň ýaly şol magnetli lentalarda wagtda ýaşullar, ejelerimiz, kakalarymyz diňleýärdi. Şu Aydym saat ýerde bolsa şoňa tarap biz öz çekýär. Tamam. Şo döwürdäki aydymçylar sadanlar aydymlaryny köp diňlerdi. Halypamyz Türkmenistanyň atgarly artisti Balyk Hajiýewiň aydymlaryny köp diňlerdi. Kirpiklerin attın, gülmeleri gireceğim, şiide orada yakyan kadınım. Kirpiklerin attın, gülmeleri gireceğim, şiide orada yakyan kadınım. Yakma cakanım, gidini yakma mini. Yakma cakanım, gidini yakma mini. Kakam Pahir öwedeli tekani köp diňleýärdi. Ondan soň şu Gurt Ýakup Halypamyň şol gijik çağakam diňleýärim ýadyma düşýär. Umman artýar şu haýsy bagyşy haýsy Aydym saat bolsun kämil zat uzaga çekýär. Kämil zat halka hödürläbilden halkyň içinde köp ýaşaýar. Oňa mysal edibine şunu biz ýanymyzda otur Türkmenistanyň halk artisti Halypamyz Akmyz Saparowyň aydymlary. Her bir Türkmen insanyň bile halk köpçüligine çykamyzda özümizde şaýat boldukda Akmyz Halypamyň aydymlaryny haýyş edýärler. Hemmetini ýatdan bilýärler. Ne ýurdumyzyň islenlik çägine ýa ýurdumyzdan daşary çäklerde bolsun. Şol aydym başlaýar bile gaýtalap durlar. Şol aydymyň kämilligini anlatýar täbi. Şu halkyň ýüreginde ýaşap köp kämil aydymlarymyz, halk aydymlarymyz şu zamana geldi-de. Dogry belleýäňizde elbetde Türkmenistanyň halk artisti Öwedgil Tekaýewiň, Atabaý Çargolyýewiň, Nurýat Toqqaýewiň, Mehmet Şarifiň, Annewerde Atdanowyň bir ýerine ýetiren aydymlary elbetde süýjüligi bilen halk köpçüligine ýetirilýär. Ine ýadyňyza düşýän bolsa ýer döwürlerde şu Aydym saat sunugatyny ilkinjigedek gitara taýguralyny goşan ine Çerkez Nurýagdyw Gahrman arkadamyz Türkmenistan halk artisti diýen hormatly ady berdi. Elbetde ol Halypa bilen Ustad Halypamyz Akmuhammed Saparow hem bile işleşip bir näçe aydymlary döreden bir Halypalarymyz bar. Haydi olur biz varlar, gözleşelim.
ýaly halipalamyň biziň aramyzda bolmagy bugun kun şol aýdymlary tüýjüligi bilen bir halka ýetirmek üçin, ýaşlara ýetirmek üçin biziň öňümizde halipa hem görüm-görelli bolup otur. Tebäbi şol döredilýän aýdymlar näçe tüýjü bolsa, bakyp adamyň kalbyna siňe. Ýani tiň edýän bolsaňyz, halipamyz aýdym aýdanna biz şunu kun biziň gepleşmede gatnaşmana gelenen ýaşlarymyzyň, mihmanlarymyzyň, biziň özümüziň şol aýdymlary bir hiňleneni duýman galýarda. Tebäbi ol aýdym ýaşana halkyň bir süňünde ýaşaýar diýek elbetde ýalňyşmasak gerek. Gaty dogry berleýän. Şu aýdym näçe kämil bolýarsa. Diň aýdym däl, haýsy sunat eserim bolsa, goşku bolanada ýa-da şeper eser, ýa kino film bolanada halkyň bir süýgüsine münasip bolsaň, şol köp ömür uzak bolýar-da. Bize şeýle döretmäge, öz aýdymlarymyzy halipalardan öwrenmäge, halipalardan öwrenip täzeden öz sesiň bilen aýtmagy, şu atky döwürde şairlerimiz bilen bile işleşmäge, kompozitorlar bilen bile işleşmäge gerek bolsa, şu rejissörler bilen bile işleşmäge, bir şekilli aýdymlaryň üstüne işlemäge, umman şeýle uly mümkinçilikler Gahrman we Mehriban arkadaşymyz döredip berdi. Mehriban arkadaşymyz aýdym sasyny otunyna bize ul halipa bolup turdy. Oňar her bir aýdan aýdymlary sadalygy bilen, ýürege ýakynlygy bilen bir halkymyzyň arasyna ýaşaýar, döwürdöşligi bilen. Şoň üçin bize diňe bilimizi berk guşap, özümize berilen anamy, şu Gahrman arkadaşymyzyň aýdym sada goýan ünsünden doğru we dol peýdalanyp birimizi berk guşap, türkmen halkymyza hyzmat etmek galýar. Nesip bolsa janymyz sag bolsa, geljek ýyllarda da halipalarymyzdan maslahatlaşyp, pikirleşip bir manyly aýdymlaryň sanynyň köp bolmagy üçin zähmet çekersip şu taýda anandyrasym gelýär. Sözümiň ahyrynda bolsa bize şeýle ajaýyplyklary, şeýle esretli manany türkmen halkyna peşkeş beren, türkmen sunwatymyzyň haqqy bolnary, Gahrman we Mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, ilbäkfetli bütün adamlar ähmiýetli, durmuşa geçirýänler durmuşa geçirjek işleriniň elmi dama ruwaşlyklara beslenmegini tüýsürümden arzu edýän. Sağ olun. Şu ýerden näme Mehriban watandaşlarymyza, mihmanlarymyza hukman aýdymçy sen sahnada bir çykyş etmäne gelse, ondan bir aýdyma garaşýarlar. Belki gepleşmediň şu ýerine iň owadan aýdymlaryňdan, ýaşlyklaryňda ýerine ýetiren aýdymlaryňdan birini aýdyp berseň, taýdam gepleşmediň şowkyny artardy. Ola höwesler. Yaşlığım gazi gün berenim tarifini sözler sözlerim benim yaşlığım gazi gün berenim tarifini sözler sözlerim benim güzelim içinden soyla
senin owadyňa taý geljek ýokdur. Sayra ajap aydym ýanglan owadym. Owadyň seherdeý tämidir pekdir. Sayra ajap aydym ýanglan owadym. Edi doganlar elbetde bu ýanglanýan aydymlar ýerde-urlerde biziň enelerimiň, atalarymyň bir dinleýän aydymlary elbetde bu aydymy dinleýäninde özüňe hingleneniňi duyman galýan. Sebäbi bu aydymlar döräni bäri süýjüligi bilen halkyň kalbyna singen aydym diýsek megerem ýalňyşmasak gerek. Ine Suhan şeýerde şeýle bir ajaýyp bir gow aydymlaryň birini ýerine ýetirdiňizde. Sebäbi ol aydymlary megerem ýalňyşmasam siziň bir ýaşlyk ýyllaryňyzda ýerine ýetiren aydymlaryňyz bolsa gerek. Indi bu ýerde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de bir siziň aydym aýtmaňyza garaşýandyr bir gepleşmediň şu ýerine iň süýji, iň owadan aydymlaryňyzdan bir aýdyp berseňiz. Nartaş ilk bilen şu aydym saat üçin şeýle halypalaryň aydymlaryny şu aýly akşam owady atly gepleşiň üstülen täzeden halk köpçülüğüne hödürleýänigi üçin hem halypalary hem zehirli aydymçylary şu gepleşige çağırıp şeýle uly işleri edýänigi üçin biz size sag bolsun aýdýas. Hem de şu taýda sözümiň başynda bir de şeýle gepleşikleri taýinlap bermek üçin, umman aydym işlemek üçin, sunuwda gulluk etmek üçin uly şertleri Gahrman we Mehruan arkadaşyma döredip berýärdi. Ine şeýle ajaýyp bize goýýan üns üçin, sunuwda şeýle howunarlyk edýän üçin Mehruan we Gahrman arkadaşymyza sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň jan sag bolsun, beletbaş aman bolsun, il ýurt bäkwetli, bütün adamlar ähmiýetli durmuşa geçirjek işleri ýene de ruwaşlyklary beslenmegini tüýsürümden arzu edýän. Gepleşimiň şu ýerinde şu öz halypamy Bal Hajifdan öwrenen aydym aýdyp bermekçi. Başsyny. Ýöne Suhan Halypat şol aýdymy ýerine ýetmeden öňürtü, ine şuň kun biziň gepleşmede gatnaşmana gelen bir näçe mehmanlarymyz bar, ýaşlarymyz bar, belki de berjek soralar bardyr. Şonu dinleýän soň gepleşmede aýdym bilen dowam edýär. Mehriban ýaşlar, edip mehmanlar şuň kun biziň gepleşmede Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oradberdiýew ine şeýle bir ajaýyp bir gow aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berdi. Indi halypamyza berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Ana haýtýaňyz? Men Göktepe tarafından ýaşaýjysy Recep Gul Şeýhberdiýew. Ina halypa, men siziň bir döredip beren aýdymlaryň atwala biz hem höwes bilen dinleýär. Size bir berjek sorawymyz. Bir ýaşlyk ýyllaryňyzda bir haýy halypalary dinlenip, bir haýy halypalary dinläp, bir menem bir şuň aýdymlaryny aýtsam diýip bir özüňiz bir bellek geçdiňiz. Mümkin bolsa bardy gurrun berseňiz. Gaty dogry soraw berdim. Şu soraw bize köp berýärlerde halk üçin hem şeýle gazakly soraw diýip hasap edýän. Şu aydymçy bolmaklyk ol bir höwes her kimde bir hil bolýar da menne şol çağlykdan aydymçy bolasym gelýärdi. Şu wagtlar näme özümizi kakam aydym saat has gowy dinleýärdi, kakam özeli tekaýfyň aydymlaryny dinleýärdi. Soň şol birinji gulagymyza galan ýani o wagtlar magnit lentelerim ýokdy, kart dinleýärdi, kart aýtýan şonu birinji estrada ana gulagymyza galan şolar boldy. Men bir zat belläp geçesim gelýärdi. Haýsy ýerde ýaşasaň, şo ýerde dowlan bagşlar dinleýäňde. Biziň toýlarda dinleýän bagşlarymyz şol Bal Hajif boldy köplenç. Soň şoň üçin Bal Hajifyň aýdymlaryny köp dinledim başda. Ondan soňra mektep döwürlerine, talip ýyllarymda halypalardan Akmam Saparowyň aýdymlaryny köp dinledim. Şol dinlemeyen gow ýadynda. Sebäbi Akmat halypaň aýdymlarynyň manysy gowda. Hökman şu wagt üns edip oturýar bolyn. Has sözüniň manysy üns berýärdi. Söz saýlap alanna şonu heňe getirenine utgoşýar heň bilen. Şoň üçin her halypadan öwrenmäge bize zatken ine galy berde de tutarçy bagşlarymyz bar. Biziň şu Gurt Yakup dinlemeyen gow ýadym. Atan öden ýalna waty, atan be Mäne Garaýew, Oradil Ilyasow. Ha köp dinlen bagşlarym neşular. Her halypadan siz bir zat öwrenmeli. Kimde bir bokurda gaýnawlaryny öwrenseň bu ýerinden bir sadryn utgoşuk alyp gitmegi ýa bolmasa siz gaýnawlaryny öwrenmeli, dogry dämi? O nämäni köp dinleseň şol
yaş bolandan kalbyňa siňýän ekenler. Şonu aýtjak bolýar. Jigim size beren soralaňyda dogry jogap beren bolsa, bizden gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Ustad Halipamyz Tuğhan Oraberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Mehran watandaşlar, edin mehmanlar. Ene şu gün bizden gepleşigimizde Tuğhan Oraberdiýewiň ýerine ýetirjek aýdymny näçinji ýylla halk köpçüne ýetirli. Şeýerde şol aýdymlaň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz 0585 SMS uratyp bilersiňiz. Kimde kim bizden beren soralaryna dogry we dol jogap berene de bizden gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbul tutudy kärhanatyň taýýarlan sogadym size garaşýar. Ona mehran watandaşlar, edin mehmanlar geliňäder gepleşigimizde Türkmenistan halk artisti Tuğhan Oraberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň dinjalyň mehran watandaşlar. Sevgi bilen döreptir bu yaşayış. Sevgi bilen gör kaç yanır bu dünya. Sevgi kudretundan yağar gar yağış. Melhem olup ene toprağa sinýär. Sevgi kudretundan melhem olup ene toprağa sinýär. Sevgi bilen gözelleşer güldiýär. Sevgi geler tehranlarda dağlarda. Sevgi arşa yetirer. Sevgiden düğünler çeşlenir eder. Süýän ömrün vatan diýip ötürer. Bagyt ýoly sevgiden başlanar eder. Süýän ömrün vatan diýip ötürer. Bagyt ýoly sevgiden başlanar gider, gider. Sevgi bilen gözelleşer güldiýär. Sevgi geler
İyi vatandaşlar, aylaksam o adatı gepleşimiz devam etýär. Siz biziň gepleşimizde ýygy tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli pudoklana dähmet çekýän bir näçe iýleşmeden biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap beren şeýle doglan günlerini gutlap bir näçe SMS-ler gelýär. İyi vatandaşlar, geliň adar gepleşimiziň şu ýerine doglan günleri gawat gelen iýleşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gykça tanıştyryp geçmekçi. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýysy Jumagelli Berdiýew Aşgabat şäherine gulluk borjyny ýerine ýetiren ogly adatgelliginiň 19 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Oradgül Ataýewa gulluk borjyny ýerine ýetirip beren jigsi Asır Ataýewyň doglan bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň ýaşaýjysy Meretgelli Aşyrow Qydy Mehribany doglan güni bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjysy Aytaç Hanowa ýollaýar. Aytaç Hanowa da öz ýan ýollaşy Murad agany 60 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Lewap welaýatynyň Çerjew etrafynyň ýaşaýjysy Gunça Akywa uradýar. Gunça da öz mamasy Ogul Cennet Genejani 63 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Mehran watandaşlar şu ýygy gelen SMS-leri şu ýerde gykça tanıştyryp geçmesek wagtymyz çäkli. Ahal welaýatynyň ýaşaýjysy Meretgelli Aşyrow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gunça Aşyrowa, Lewap welaýatynyň Halyç etrafynyň ýaşaýjysy Gurtgelli Aşyrow, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Meretgelli Meredow, Mar welaýatynyň Tagtabadyr etrafynyň ýaşaýjysy Nädli Begenjewa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Jeren Akywa, Ahal welaýatynyň Tejen etrafynyň ýaşaýjysy Meretgelli Aşyrow. Mehran watandaşlar, ediz mehmanlar şuň kun bilen gepleşigimizde doglan günleri gawat gelen ähli iýleşlerimiz doglan günlerini gutlaýar. Goýelmi dama maşgala ojaklaryna jan talyk agdy berip höküm türmeginem tüýtüregimizden ardy etýär. Doglan günüňiz gutly bolsun. Siz üçin Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Taparowyň ýerine ýetirmegine aýdym eşdirýär. Diňleň dinjalyň ediz watandaşlar. Uçmak etlefen kanat bolardym. Sen uçmak etlefen cennet bolardym. Sen golmak etlefen toprak bolardym. Sen taýap ýüzefen yaprak bolardym. Seni sevgince yaşayacak bolar. Dünya nähli düğünlerini bolardym. Sen güýzedim faralyp solap yapragyny düşürem bağ dep tolardym. Sen gyşy güýzedim gar bolup ýagap. Sen tonsy güýzedim Jawlady kıyana. Sen ýaly güýzedim pantylym ýara. Dünýäni bir güne
yaşadım. Bunu kuytemesem salardım yine. Bir senin gününe yaracak bolar, senin üstünce yaşayacak bolar. Can çekerdim ağlama, bırak verirse köle dünya anamından kaçmadım. Seni canım bilen söyleyen bozan, boşa kalan bu sırları her bir açmadım. Boşa kalan bu sırları her bir açmadım.
Moşeden mortaňyz görensiňiz biziň gepleşigimiziň dowamyna biziň ýurdumyzyň ustad Halipa aýdymçylary çykyş etdi. Şeýle-de tide iň owadan aýdymlaryny ýetirdi. Sözümiziň ahyryna bolsa biz mediýan ustadlarymyzyň arzuwyny eşitmek biz üçin hatam ýakymly bolup dur. Suhan bir arzulaňyzy eşitdik. Bide şeýle aýdym saatmyzy halk köpçüligini hödürlemäge şeýle uly mümkinçilikleri, uly şertleri döredip beren Gahrman Mehran arkadamyza şäkil sawursyna diýär. Gahrman arkadamyň jany saw, belentbaş aman, el ýurt bäkbetli bütün adamda ähmiýetli durmuşa geçirýän işler elmydama ruwaşlygy wetlensin. Häzir bolsa şu sözümiň ahyryna şu dinleýijilerimiz üçin öz aýdymym bolan, öz döreden aýdymyň biri halk köpçüligi tarapyndan gyzgyn garşylanan aýdymyň biri Ak şäherim Aşgabat diýen aýdym aýdyp bermekçi. Başysy ne? Amaratlan mermerden Gözel şäher Aşgabat Saylanýan hemme yerden Ak şäherim
Ana halipa şu yerde Suhan orad verdi fin bir ardularını estik. Indi sözümüzün ahırına tidiğin bir ardularını destek. Netip bolsa bizim täze aydymlar bilen bir tarap mekanymyza hyzmat ederiz. Bize şeýle şertler döredip beren hormatly prezidentimizin, gahrman arkadağımızın ömür uzak, jany sag, il bähwitli, yurt bähwitli alyp barýan işlerine ulul üstünlikler tüs ýüregimden arzu edýän. Sözümiň ahyrynda da şunki odan gepleşige alyp gelen aydymlarymyň arasyndan gahrman arkadağımyza bagyşlap döreden arkadağ diýen aydymmy ýerine ýetirip berýär. Başdyna. Tavul size arkada feylagına hormatıma sirpayna yine büt alkış size arkada vatan hakta aydım saz çalar nertelenme gelsin yerinde kalsın bir vatanın şanı bütün kulli Türkmenim deyip arkadağıydı. Dilerim nesline geleceğine buvan geçen deyip yedi arkana dayan Madam Türkmenlüğüne uykan yan diyen Mantın uri kemine Moğlan epet var oluy Sen halkının bir er oluy Gül vatanın şanı film İlgünün ıkbalı film Bütün kulli Türkmenim deyip arkadağıydı. Mehvan Medeniýet ustatlary, edil mihmanlar, sadanlar şun kun bilen gepleşigimde gelip beren gurulmaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren saatlaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goý elmi damat ediňem işlerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik bagtyra höküm sürmegini, her bir döwretýän aýdymlaryňyzda ýurdumyzda ýan salmagyna tüýtürekden ardy edýär. İşiňizde üstüne kemraňyz bolsun. Ansanyň ýüregi aýdym saz bilen, oýur ýartyň bizi hoş owad bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratyň ajap owadym. Mehran watandaşlar size ýetirmek etilen aýdym sazly söhbet görüşlerimiz şulardan ibarat. Biziň taýýarlan gepleşigimiz siziň göňüňize ýarandyr diýip umyt edýär. Bize şeýle ajaýyplykları döredip beren,
Sungatymyzyň haqqy bolnary gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň elmida marawaşlary betlenmegini tüýsüremden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzulary her ýeriňizde arzulap, aýlaşymyň owadaty gepleşmegi geçirip turýar. Ýene diýelimde duşýançak tagaman oturum edidileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.